Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü temasy Owan sanaky türkmenleriň demokratiýa tejribeleri. Gepleşigi Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Mehriman doganlar, Owan sanaky türkmen giňeşiniň başlygynyň ornwasary Abdulsamat Kerim Harus, Balk vilayatynyň Mazary Şerif türkmen giňeşiniň başlygy Edi Sadyk we Türkmen Islamy Birleşik Geňeşiniň başlygy Hacı Enver Dağlar bilen geçirilen söhbetleşikleri dikkatinizi ýetirýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünya Türkmenleri gepleşigimiziň bugünkü temasy Owan sanaky türkmenleriň demokratiýa tejribeleri. Bugünkü gepleşigimiziň mehmany söhbetdeşimiz Owan sanaky türkmenleriň jemgyýetçilik hem syýasy öňdewarjylaryndan Türkmen Şuraň ýolbaşçylaryndan Abdulsamat Kerim Harus. Abdulsamat aga, gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş bolsun etýär, sag bolun. Abdulsamat Kerim aga, 20-nji ýanwarda türkmenler Mazary Şerifde täze Owan hökümetinden öz hak hukuklaryny talap edip protesta ýürüýüşi geçirdiler. Siziň pikiriňize görä şol ýürüýüş protesta oňoýly netije berdimi, maksada ýetirilimi? Elbetde demokratik ýöntemlerinde hökümet halklardan teşkil tapan bolmaly. Hawa hökümet döwlet başçylary söhbetleşip geçirip otur. Netijesi oňat bolup oturdy. Elbetde bu ýürüýüşden maksat şuldyky türkmenleriň haklaryny dilap biljegini, bulardan bir ýere toplanjaklagyny bildirişdi. Siz Türkmen Şura hökümine şu Owan sanaky türkmenleriň demokratik hak hukuklardan peýdalanmaklygy üçin nähili işler alyp barýaňyz? Şu işleriňiz, aladalaňyz nähili tapdyrlary baştan geçirýär? Şu arada da maglumat berýärsiňiz. Hökümetten hukuklarymyzy, haklarymyzy elimize getirmek için her hili yollardan hareket ediyoruz. Yani il obalar bilen duşuşup, bilimli adamları bir yere toplap, bunları işe geçirmek için hökümetin baş tutanını görkezip, şu yollardan biz hak almağa, Türkmen Şuraň asasy wezifeleri hem Türkmenlere görkezmek, Türkmenlerin bardygyny, kynçylyklaryny hallamak wezifeleri bolýar da. Hökümetden yolları var. İnşallah hökmen öz haklaryny şol sebäpli ele getiriplerler. Abdulsamat Kerim aga, beren maglumatlaryňyz üçin, söhbetdeşik üçin köp sag bolun. Dünya Türkmenlerine aýtsak gurulum şol dünýäde ýaşaýan türkmenler hemmesi bir bolup şeýle bir hereketler edip birleşseler, neler diňilýän adamlaryň jany sag bolsun, işleri üstün we hususan siziň janyňyz sag bolsun. Afganistany jaňa dip bizler bilen söhbetleşeniz üçin. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünya Türkmenleri gepleşigimiziň bugünkü temasy Owan sanaky türkmenleriň demokratiýa tejribeleri. Söhbetdeşimiz Owan sanaky türkmenleriň bir syýasy wekili Hacı Enver. Hormatly Hacı Enver, gepleşigimize hoş geldiňiz. Sag bolun minnetdar. Owganistan türkmenleriniň Islamy Birleşik Şurasynyň başlygy bolup işleýän. Hacı Enver aga, ine bir ministerlik berildi diýip eşitdik-de, täze hökümetde türkmenlere. Şu türkmenleriň gözeňini tutýan maksady bir ministerlikdimi? Owan sanaky türkmenler öz syýasy hak hukuklary barada gözeňini tutýan maksadyna ýetip bilýärmi? Şolaň islegini dogry kanaatlandyrýarmy? Bize şol öň aslan wagtymyzda bir ministerlik bizim için berilen, o bir ministerlik öylese bize şol dogryja şol türkmen hakkı şol diýip berilen zat ýokda. Indi goşma bir hökümetde biz indiden beýanda halýos ki bizim 37 ulus barlykda türkmen ýaşaýar. Türkmen ýaşaýanyň hakyman türkmen bolmasy gerek, Türkmen ýaşaýanyň komandantyny türkmen bolmasy gerek. Meselem bir misal berelim, Mazary Şerif Balk vilayatynda hakimiýetlikden bir hakyman türkmen alaçydan biz mana bu näselerde köpräk alad edip başlaýarys. Indi bizim ýylymyzyň kiýildäl bir oýanan ýyl, şo oýanan ýylmem özüne laýyk haky, özüne laýyk durmuşy berilip başmasyn diýip şonasy kine akatalada edip başlaýar.
başlıyor. Asıtan doğrula başlam. Indi gelen hükümetken biz doğru öz hakkımızı almak için her rakam görüşük bolsa biz onu görüşmana tiyarlığımız bildiriyoruz. Köp sağ olun Kazi Enver ağa. Sağ olun, dünya Türkmenler için bir olu fırsat, bir olu iş beceriyor. Azatlık Radyosu'ndan hem çünkü biliyorsunuz sesini çıkarmanın özü bir ankazattan olan bir Türkmenin sesi dünya boyunca yanılmıyor. Biz Azatlık Radyosu'ndan hem işede minnettarlık bildiren Türkmenin sesini dünya boyunca yanıltırıp oturuyorlar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiniz. Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü temasy Owganstanyň türkmenleriň demokratik tejribeleri. Inniki söhbetdeşimiz Türkmen Şuranyň, ýagny Türkmen Geňeşiniň öňdewarjylaryndan Mazary Şeripden Ezi Sadyk. Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Men Ezi Sadyk, Balk vilayatynyň Türkmen Şurasynyň başlygy bolýan. Dünýädäki ýaşaýan hemme türkmen kiçiden kettisine öz salamlarını gönderin. Sağ olun. Edi Sadyk ağa, inem Owganstanyna şu türkmenliň döwletiň dürli mertebelerine işläbiljek yetişen kadrlary, işgärleri barmy? Hünermenleri. Hazırki günde bizlerin ozalkı döwürlerde tijaratda we sanatda ellerimiz üstünlügi Owganstanyň üstünde şu gün şol wagtda okuw barada da maşallah türkmenler köp üstünlüge erişdik yani. Masterlarımız da var. Ondan galyp bizden doktorlarımız var. Yani bir işte doktoralarını eline getiren insanlarımız köp öldü namda. Bu onun içinde köp gelişti, medeniyet gelişti. Ona Owganstanyň türkmenliň demokratiýa tejribeleri şol türkmenliň bilim taýdan, hüner taýdan ösmegi bilen baglanyşykly. Şolaň tejribeleri hem össü-de, tejribeleri hem köpelli şeylemi? Şey dip bolarmy? Şöyle. Şu Owganistan'da 13 yıl beri demokratiken biraz açıldı ve bizler Türkmen halkı da bu demokratik vakitten faydalanıp bilim bağlatta özelliği yetirildiler. Yani her yerdeki bizlere işler ise Türkmenlere ona becerez yani onun işi ona yeter yani adamlarımız bardı çok muhakkuvanyasında. Edi Sadyk ağa, ine gelecekte şu aýdyşyňyz ýaly inha yetişen Türkmen kadrlary bilen, işgärleri bilen Owganstanyna şu türkmenliň hak hukuklardan deň hukukly peýdalanybiljeğine ananýaňyzmy? Anamyňyz barmy? Yani biz bu okuwlarymyzy üstüne bastyryp goýmaksyz bu pikirde we gelecekde biziň taýýat ýigitleri bu ilim barada, ösdürmek barada elimizden geleni ýaşullar bile, dostlarımız bile bulary edersek bunu düşünýärmiz. We hak hukukumuzy bu öwrenen, kesbeden ilimlerimiz bile elimize getirip bilersiz düşünýär. Nesip bolsa. Edi Sadyk ağa, ine şu Owganstanyň ýöneki halk Owganstanyň döwletinde, hökümetinde türkmenliň deň hukukly orun almaklary wagtdaky siziň aladalaňyza, işleňize, tagallalaňyza nähil garaýa ýöneki halk? Ýöneki halkyň gollawy bir gyzyklanmasy nähili gyzyklanma bildirýär. Barmy ýokmy? Şu arada daýdaýsaňyz. Ozalky zamanlarda ýöneki türkmenler o tekan bu işlere kan gyzygan ýokdular. Bu onun içinde ol ýöneki adamlar ýöneki türkmenlerden mawlarlar ýetdi. Bilim aldylar, doganlary o bakımdakiler yetişti, taşir etti. Olar hem bugün bizlerin kaptanmazı zorup bizleri golduyorlar. Balk vilayatynyň Mazar Şerip Türkmen Şurasynyň başlygy Edi Sadyk beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun, sag bolun. Dünya Türkmenlerine men ýene tagluk bilýärm. We salamumy siziň radioňyz tarapyndan dünya Türkmenlerine gönderýär. Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk Radiosy. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine bugün Owganstan türkmenleriniň demokratik tejribeleri diýen temada Owganstanyň Türkmen Geňeşiniň başlygynyň ornatary Abdulhamid Kerim Farus, Balk vilayatynyň Mazar Şerip Türkmen Geňeşiniň başlygy Edi Sadyk we Türkmen Islamy Birleşik Geňeşiniň başlygy Haji Enver Daglar bilen geçirilen söhbetdeşikler dinlediňiz. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp baran Döwlet Baýhan. Rowaşlyk hemraňyz bolsun. Azat tolkunlarda galyn.
Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.